Gazawstan Hytaýa iýerýän gazynyň göwrümini 2 hesse artdyrýar. Bu Türkmen-Hytaý gaz sewdasyna täsir edermi? Gazawstan Hytaýa iýerýän TV gazynyň göwrümini 2019-njy ýylda 2 hesse ýokarlandyrýar. Ýurdun Kaztransgaz kärhanasy bilen Hytaýyň PetroChina International kompaniýasynyň arasyna 12-nji oktýabrda gol çekilen ulalaşa görä Gazawstan Hytaýa akdyrýan gazynyň möçberini 2019-njy ýyldan başlap 10 milliard kub metre çykarar. Bu ulalaşygyň möhleti 5 ýyldyr. Mundan ozal Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Gazawstan Hytaýa ýylda 5 milliard kub metr gaz berýärdi. Awdalyan geçirjiginiň uzunlygy 1833 kilometr deň bolup, onuň üstü bilen Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazawstanyň mawy ýanygyjy Hytaýa iýerilýär. Eýsem Hytaýyň Gazawstandan satyn alýan gazynyň göwrümini 2 hesse artdyrmagy onuň türkmen gazyna bolan talabyna täsir edermi? Newt gaz meseleleri boýunça Halkara Energiýa bilermeni John Roberts Azatlyk radiosyna beren interwýusyny ýygjamlaşýan gaza Hytaý energiýa gatnaşyklarynyň Türkmen-Hytaý gaz sewdasyna gönümel täsir etmejekdigini aýtdy. It doesn't directly impact on Turkmen exports because there is capacity in the pipeline system. Bu ýagdaý türkmen eksportyna gönüden-göni täsir etmez. Sebäbi egerde Hytaý Türkmenistandan alýan gazynyň göwrümini artdyrmak istese, gaz geçirji ulgamlarynyň kuwatlylygy has köp türkmen gazyny aktyrmaga mümkinçilik döredýär diýip Roberts belledi. Or more Turkmen exports if that is what China wants. British Petroleum'un maglumatlaryna görä Türkmenistan 2017-nji ýylyň dowamyny Hytaýa 31,7 milliard kub metr gaz berdi. Roberts Hytaýyň türkmen gaz känlerine önümçiliginiň häzirki depgini bilen bagly meseleler boýunça gurrunga dowam etdi. The problem is that we haven't seen the pace of Chinese production of gas. Problema şunu, ýagny biz Hytaýyň Türkmenistanaky önümçiliginiň depgininiň garaşlayan depginine ýokarlanmaýanlygyny görýäris. Biz hakykatdan Türkmenistanyň galkynyş we bagtyarlyk gaz ýataklaryna Hytaýyň önümçiligi nä derejede çalt ösdürýänligini bilip bilmeýäris diýip bilermen belledi. And at Galkanish, where they have service agreements, will develop. Bagtyarlyk TV gaz käni Türkmenistanyň Günnogor sewtine ýerleşýär. 2007-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistan Hytaýyň Milli Neft Korporatsiýasyna bagtyarlyk gaz ýatagyny 30 ýyl möhleti üçin özleşdirmek boýunça ruhsat berdi. Hytaýyň CNPC korporasiýasy Mary vilayatynyň çäginde ýerleşýän Galkynyş gaz ýatagyny 2009-njy ýylyň dekabr aýyndan bäri özleşdirýär. Türkmenistan gaz eksportyna soňky ýyllarda diňe Hytaýa garaşlyk aldy. Muňa garamazdan Türkmenistan Hytaýa akdyrýan gazynyň mukdaryny hassa artdyryp, oňa garaşlylygyny has berkitmäge isleg bildirermi? I'm sure it would. The point is, I don't think this is something that is in Turkmenistan. Elbette isleg bildirerdi. Ýöne Türkmenistanyň Hytaýa akdyrylýan gazyň göwrümi boýunça gödäwçilik Hytaýyň elinedir diýip pikir edýärin diýip Roberts belledi. In terms of how much gas flows from Turkmenistan to China. Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň wekilleri sentýabryň ortalaryna Özbegistanyň Uzbekneftgaz kompaniýasy bilen Daşkentde duşuşuk geçirip, Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasy arkaly 2019-njy ýylyň dowamyna Özbek gazyny aktyrmagyň mümkinçiliklerini maslahat etdi. Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirji ulgamlarynyň 4-nji şahasynyň gurulşy heniz tamamlanmady. Häzirki wagtda bu ulgamlarda A, B we C ýaly 3 ugur arkaly gaz berilýär. Galbertede August aýynda Hytaýyň Pakistanyň üstünden Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisine birikmek ähtimallygy barada habarlar peýda boldy. British Petroleum'un maglumatlaryna görä Türkmenistan dünýäniň TV gaz ýanygy çykorunyň 10%-ni eýedir.